Türkmenistanda aýal gyzlara prezidentin pul sowgadyny gowşurmak dawaralary geçirilýär. Prezidentin adyndan halkara aýallar güni sebäpli paýlanýan puluň möçberi şul 60 manada barabar pul sowgadyny gowşurmak barada prezidentin tapşyrygy 4-nji martda paýtagtyň hem vilayatlariň häkimetlerine berilipdi. Prezidentin aýal gyzlara pul sowgadyny gowşurmak çäreleri we aýal gyzlaryň alan sowgatlaryny ýüzüne hem maňlaýyna sygylyp bildirýän minnetdarlygy döwlet telewizionyasy arkaly giňden görkezilýär. Bu gezek ozalkylardan gelýän bu däbiň berja edilmegine ýurdun kiçi ýaşly körpeleri hem çekildi. Muny ýene-de döwlet telewizionyasy görkezdi. 8-nji martyň öňü tirasynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndan işleýän, okuyan aýal gyzlara we çağlar bagyna gatnaýan gyz çağlara sowgat gowşurmak däbi 2011-nji ýyldan bäri dowam etdirilýär. Üstesine prezidentiň pul sowgady pensiýany hem döwletiň pul kömegini alýan zenanlara hem berilýär. Sowgadyň möçberi mundan 40 manatdy. Häkimetler tarapyndan pul sowgadynyň gowşurulmagy prezidentiň 2011-nji ýylyň 25-nji fevralynda çykaran kararynyň esasynda düzgünleşdirilýär. Oňa laýyklykda 16 ýaşyna ýetmedikleri niýetlenen pul olaryň enatalaryna pasportlarynyň nusgasynyň talap edilmeginde ýörite sany we gol çekdirilip gowşurulýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň hem mugallimleriň sözlerine görä dawaralarda gowşurulýan we çağlaryň ýüzüne silýän bukçalary boş bolýar. Çağajyklaryň maňlaýyna silýän bukçalarynyň içi boş sebäbi puly olaryň enatalaryna gowşurýarlar. Indi bolsa 3 ýaşly körpeler hem olary ýüzüne silmeli edildi. Bu zatlary telewizorda görkezýärler. Elbetde ýaş çağalar özlerine etdiýleni ederler. Olar näme düşünýär? Emma olara muny etdirmek näme gerek diýip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň ýaşaýjysy aýdýar. Azatlyň Aşgabatdaky söhbetdeşleriň biriniň pikirine görä prezidente minnetdarlygy beýan etmegiň köpçüligiň öňündäki şeýle kemsedici görnüşiniň döwlet derejesinde mahabatlandyrylmagy siýasatyň adamyň ykbalyna ýaşlykdan aralaşýanlygyny görkezýär. Häkimetler adamyň ykbalyna aralaşýar şeýdip ruhy göýdüklük we el garamak endigi ornaşdyrylýar diýip Azatlyň söhbetdeşi belledi. Türkmenistanda zenanlara we çağlara pul sowgadyny paýlamak däbi öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň golastynda döräpdi. Ol 1990-njy ýyllarda aýallar bayramçylygyny martyň aýagyna geçirip ony Nowruz bayramy bilen birleşdiripdi. Ýurdun häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2008-nji ýylda bu bayramçylygy 8-nji martda geçirdi.